Allah Teala 30. mübarek ayette Yasin şeriften Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ya hasreten alel ibad Ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yestehzi'un ökünçlük bolsun bicire adamlara. Bulara her peygamber gelse buları maskara etýärler diýipdir. Alam yaraw kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilayhim la yarji'un. Görmeýärlermi? Öňkü adamlardan ölüp gideller we üstüne azap ineller, ewrilip gelýärlermi? Ve in kullu lamma jami'un ladayna muhdarun. Şolan hemmeleri Hudaý Taala aýtýar, meniň huzurumda dest girşede, meniň huzurumda getirilje duular, gaçalga we gidelge yerleri ýok diýip aýtýar. Ine 3 mübarek ayet. Peygamber gelmeli, onu maskara etmeli. Kıyamatta maskara etýän adamlaryň jezasy näme? Kıyamet gününde maskara diýdigi näme diýdigi? Teoriyonäkleri güldürjek bolup bir kefaýdyp şonu oynamak, ýobalamak. Maskara etmek diýdigi näme? Teoriyonäkleri güldürjek bolup bir adama bir zat diýip şonu maskara etmek, ýobalamak, oynamak, kiçeltmek. Ýene bir bar aýdyn. Maskara etmek diýdigi başga birini ýobalap, oýnap, kiçeldip bir kefaýdyp teoriyonäkleri güldürmek. Hudaý Taalaň halymyan, süýmeýän kylygynyň birisi. Bu adamlar biler kafirmişdikler, peygamberleri maskara etýänmişdikler. Bir zat aýdyp teoriyonäkleri güldürýänmişdikler. Maskara etýän adamlaryň jezasy kıyamet gününde hay adamla diýjekler şo maskara etýän adamlara. Gelin cennete girin diýiljek, cennetin gapsy açykdy. Ýortuk diýjek bolanlar cennetin gapsyny ýapjaklar, ýediňde gidin diýip. Anrak dellerine ýene gapyny açjaklar. Ýelan giran diýip. Ýene cennete girip ýakaly gapyny ýapjaklar da. Maskara denseňle kıyamatda bir maskara bolmalar özler. Allah ol azapdan, ol hit bolmadan, ol aňylaklykdan, o biýabretçilikden Hudaý hemmäňizi mahfuz etsin. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Dünýeden ötmäken maskara edende bolsa Allah'ın huzuruna gelip meni bagşla diýmeli. Tarafa tanıyan bolsaň meni bagşla diýmeli. Teoriyondäki adam gülelligi bilen hiç netije gelýän nädir insana? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın zamanında da gülüşdirmek barmış. O peygamberimiz de gülýänmiş. O aýdypdyr, gülüşmek we gülmede bir adam kiçildiljek bolsa edilmez diýipdir. Bir adam kiçildiljek bolsa edilmez diýipdir. We bir adam kiçildilmese de şuhy da bolsa az bolsun diýipdir. Uzak bolmalylar, kän bolmalylar diýipdir. Onu öz bernamaň etmeliler, etýän işiň birşe bolmalylar. Seni adamla görünni, ben oynayacak oğu deyip korkmalılar. Yani ansatacak sadece din gururun aydılıvatı. Yaş oğlanlar, cavan doğanlar. Tamamını güldürecek bolup aydiyanmış. Biz oğlan vaktimizde, biz hadir de oğlan. Yaşımız kiçin rakka, 8-9 yaşımızdaka, kişicik bir kidani oğlancık bir yana barsa, teorikten bir kepler aydılıp, gülüşülür diye şu oğlanı maskara edilip. Allah söymüyor onu. Başka kişi güldürecek bolup şoňa bir zat aýtmak ol Allah'ın mahlugy. Ozallarda kän bolardy, her mahallelerde, her üýşmeliklerde, ulkan adamlar da şonu ederdi. Hudaýa köp şükür inni ýogalşypdyr ýa ýogul Hudaýa şükür. On mäş 20 ýyl mundan ozal känni. Tükellerde oturşyklarda palanyň ogly palanyň akçygy gelse şoňa bir zat diýip töwrünäkli gülüşerdiler. Allah'ın söýmeýän zady be. Kıyamet gün periştelerin maskarasyna giýranmasyn. Gel cennete giýiver diýip, cennete giýirjek bolup gafyny ýap. Ogra ýylyňy diýilse, ol beter biderek hildir. Ursuwa hildir. Eger uzak etýän işi şu maskaralyk bolsa, onu ahir cennetin gafyny açyk goýjaklar, gella diýerlerini, indi ýadap ol adam da geljek diýerler. Ýene gafy ýaplar maňa diýip. Hudaýyň ýanyna boş gitme dahim. Ya den anasyny kiçeltjek bolup, ya ärini kiçeltjek bolup
boydaşlarının arasında gülüşmek. Ya erin kiçilçek bolup en atasının yanına bir tovar gelillen etýän işi da öz dogallar öz kowmy hyşynyň arasynda erin kiçilçek bolýar. Allah'ın yanında gaty kiçi bolar şo gelin, zelil bolar, har bolar, Hudaýyň gaharyna düşer. Ya bir tovar erki adamlaryň etýän iş şeýle de. Hanawadyly üýşi berse, töwrüň näkler güldürjek bolup özüň anasyny kiçiltýärdi. Allah'ın nazaryndan düşer. Bir adamlary Antakiya şäheriniň adamlaryny Hudaý Taalaň aýdýan zadyny öýdi. Ey jemaatler, olar bir zamanyň adamlaryndan hoşgözeranrak, kärrak gülüşýänmişdikler. Gowdatlary ýitişýänmişdikler. Gudrat bedeniler känmiş. Altın kümüşler känmiş. Kur'an-ı Kerim'de va Qarun'un nagat gyzyl känmişdik. Men huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jama'. Hudaý aýtdy, Qarun'un maly kän adam känti diýe. Qarun'un maly kän adam känti diýe. Ben diyorum 10 adam işti, 5 adam işti, 6 adam işti, ya fakirrak, ya ecizrak, ya iyisizrak görüp de maskar etmek Allah'ın yanına biderek zattır. İyisiz zat olmaz. Hemmemizin iyamiz Allah Zülcelal'dır. Maskar etýän adamy kıyamet günü maskar edilecektir. Bula bir dersi, yeni bir dersi, tamam peygamberler bir maskar edilipdir owasynyň adamsyndan. Ohum ak ýürek bilen nesihat etýänler de hükmen bir maskara etýän adamlaryň jilde düşmeli. Näme boldy? Yani her kimde bir dogan garnaşyna ýylgyny nesihat etjek bolsa, wagt berjek bolsa, ýa sen beýtme da diýse, şoňa hükmen bir gülüşüljek de. Şol peýgamberleri maskara etýänmişdikler. Oňa maňa dogan garnaşym şey diýär diýip ýüregini agyrtyp bermesin. Şol peýgamberler de oýnapdyrlar. Bil adamlar sabr etsin. Aýtsak da olsa ýoly bilen bilip aýtsyn. Ýoly bilen, uğru bilen gidenini de muny oýnap gülüşjek bolsalar, muny aýdyp beren kefini öde diýip gülüşseler, peýgamberleri maskara edilýär diýerleriniň bir güýşete uşy diýäm Allah.